Bugün paytahtymyz Aşgabatda Gurbanyly Berdimuhammedow adyndaky howandarlyga mätäş çağalara hemayet bermek boýunça Hayır Sahabat gaznasynyň döredilmeginiň 3 ýyllygy giňden bellenip geçildi. Bu şanly fenomenafibetli paytahtymyz Aşgabatda täzeçilen Arkaç Sewda dinjaliş merkezinde dawaraly çäreler guraldy. Bu dawaraly çärelere Gurbanyly Berdimuhammedow adyndaky howandarlyga mätäş çağalara hemayet bermek boýunça Hayır Sahabat gaznasynyň hasabyna bejerik alýan ýurdumyzyň ýaş raýatlary, döwletler köşkünde terbiýe alýan çağalar hemde Arkadaş şäherine geçirilýän halkara matematika olimpiadasyna gatnaşmana gelen dürli döwletleriň mektep okuwçylary hem gatnaşdy. Gaznanyň ferişdeleriniň hasabyna ýurt boýunça howandarlyga mätäş çağalaryň howfarlarynyň ýyp tutmagy bilen 260 dan operasiýa geçirildi. Şol fany 117 fany ýürek damar kefelleri, şeýle hem 102 fany ortopedik kefeler we beýleki bir näçe kefeler boýunça barlyk bejerikler alınıp baryldy. Bundan başga da 47 çağa saglyk goraýyş we öňünäç barlyklary geçirildi. Şeýle hem 54 çağda saglyk goraýyş makbatly ferişdelerle üpçün edildi. Mehribanlar, eger-de bu habardan dolu habarly bolmagy isleseňiz, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atawatan Türkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz.